Tettehidu kabri iden, Pygamber Hudaýam diýipdir, Meň gabrymy ijtima etmäň, ijtima etmäň, meň gabryma gelip üýşmäň diýip Pygamber, meň gabryma gelip üýşmäň diýip Pygamber Hudaýam öz mübarek gabry ki şo taýda ýaty, şo taýda ýatan ýerine gelip adamlaryň üýşmekligini dogry bilmäpdir, belki fakat salama barylýar, zyýarata barylýar, salam berende geç gidilýär, hormete ijtima baraýy muýy mübarek hem sabit meşewed. Pes onda diýýär, wagty pygamberiň gabryna şo zordan üýşmeklik dogry däl bolýan bolsa, pygamberiň saçyndan çürim, pygamberiň donundan çürim, palan ýerde palan palan zat bar diýip, üýşmeklik-de diýýär, hormat diýipdir. Muň-da haramlygy şonda musulmandygy näme? Belli bolýar diýipdir. Hatda ýene Pygamber aleýhissalatu wessalam bir mübärek hadysynda aýtýar, Kuntu neheýtukum an ziýaratil kuburi, ela fezuruha, Men öňçäkden sizi öňçäk gabrystany, gabry zyýarat etmeklikden nehy edipdim. Emme Ela fezuruha siz habardar boluň gabrystany zyýarat ediberiň diýip umum tarygasy bilen umum tarygasy bilen izin berýär ijaza berýär. Onam biz bu tada gelip däniniň maha la tejalu kabri iden diýen Pygamber aleýhissalamyň şu kelamyndan kän muhtemelat bar şo muhtemelatyň içinden saýlapda üýşüp zyýarat etmeklik üýşüp zyýarat etmekligiň özüni mutlaka ýaňky meşakgatdan çyry meşak ummat meşakgata galmasyn ýa keraheti eý ýetejawezu hadde tazim bu zatlary dernezer almaly mutlak üýşüp däniniň zyýarat etmekligi Nehi etýär diýip ony düşünsek, ynha, umum tarygasy bilen ijaza zyýarat etmeklige ijaza beren hadyslere ters gelýär.